Allama Nebewi rahmetullahi aleý Mukaddemeýe Şerhi Seýi Müslimde bir gürrüň aýdypdyr. Şy meni seni bir ýeňsäňe kakmaly gürrüň şy. Meni seni bir çaýkamaly gürrüň şy. O näme diýýär o-da? Kullu mu'minin kullu mu'minin muslimun we leýse kullu muslimin mu'minun mu'minen. Kullu mu'minin her bir mu'min adam, her bir mu'min zenana musulman diýýär. We leýse kullu muslim her bir musulman erkek zenana mu'min däl ýöne diýýär. Öwürläp aýdaňda her bir imanly erkek zenana musulman şo diýýär. Emma her bir musulman erkek zenana mu'min däl ýöne diýýär. Näçe bolýar şo? Musulmançylyk diýilýän zat, musulmançylyk diýip näme diýilýär? La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah diline alypdyr. Namazy men kabul etýän, aradan kabul etýän, zekaty kabul etýän, hajy kabul etýän, hemme zady kabul etýän, emma günäkärçilikde ýaşap ýör. Şul adam musulman, şu zenana musulman haçan çenli inkar etýänsiň? Aý bu zatlar näme aýt diýýänçe, namaz näme aýt diýýänçe. Musulman erkek şi, musulman zenana şi. Her gün iki inkar etdimi, şuňa şu adam murtet boldy diýilýär. Emma mu'min diýenler musulman doganym, mu'min erkek, mu'min zenana günäkärçilikde gezmeýär. La yu'minu ahadukum Pygamberimiz aýtdyr, siziň hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz. We-de şu kefi Pygamberimiz şu musulman bolup öz huzurynda oturan adamlara aýtýar şuny. Musulman bolup gelipdirler. Iman getiripdirler. Ýöne Pygamberimiz şulara la yu'minu ahadukum. Siziň hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz. Hatta yekuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Ta zamany ki haheşat-y nefsanisi meniň getiren şerigatyma taby bolmasa diýýär. Haheşat-y nefsani bar bizde. We yslam gelip haheşat-y nefsanini küllen aýyrmadan şim gelen zady ýok. Belki haheşat-y nefsanini yslama tabyk etmeli. Pygamberimiz şuny aýtýar-da, siziň hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz, erkekden, zenanadan, Ta madamyki şoň haheşat-y nefsanisi meniň getiren şerigatyma taby bolmasa diýýär. Haheşat-y nefsanyň biri näme? Iýmek. Haheşe nefs şerigata taby bolmaly, halal iýmeli. Içmek. Haheşe nefs pes şerigata şuny tabyk etmeli. Ýatmak. Ýatmaly wagt bar, ýatmaly däl wagt bar. Pes şu şerigata taby bolmaly. Nikah etmek. Garize jensiňi Allahyň aýdan ýerinden eşba etmeklik, hahyşe nefsi. Şuny Allahyň aýtýan ýerine teslim etmeli. Muamalatyň bolýar, hahyşaty nefsiň bar, baýyjak. Seniň baýymaklygyň şerigata görä bolmaly. Toý tutup hoşluk etjek, irat ýok. Seniň şu toý tutup hoşluk etmekligiň hahyşe nefsiň. Yslam gelip külün toý tutmaly diýmekdir kim. Hoşluk etmeli diýmekdir. Emma şu hahyşy nebsiň yslama taby bolmaly. Ýas bolýa, o biri ýas bolanda heýwan ölen ýaly gady, bir ynsan ölüpdir. Biri gam çekip oty, bir ulakam bir musybat baryp bolupdyr. Şuň önünde hahyşy nebsi bar, keşşini gelip deldary bermeli, şoňa Allah kuwwat bermeli, şol hem şerigata görä bolmaly. 24 sagat garaňkyda, ýagtylykda, ýekelikde, üýşmeleňde, çölde, şäheriň içinde, derýada, Ýekelikde Pygamberimiziň aýdanyna gulak as. La yu'minu ahadukum, hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz, hatta yekuna hawahu, ta zamany ki şoň haheşat-y nefsanisi teb'an lima ji'tu bihi. Meniň getiren şerigatyma taby bolmaly. Özüň awadallasyn gelýär, Pygam haheşi nefs bar. Öňki sürede jelese geçdi. Haheşi nefs saçyňy yslah etjek. Haheşe nefs zenanyla saçyny awadallajak. Kesmäne ejaza barmy? Ejaza ýok. Haheşe nefs gaşyňy awadallajak. Ejaza barmy? Ejaza ýok. Megeriňki bir o bir üsti porpeş bolup, ötegi bir porpeş bolup bir çemden çyksa. Saçyňy yslah etjek. Aýa pygamber ejaza beripdirmi? Ejaza bermändir. Saçyň ýa erkek adam belkol goýberer, Ýa belkor syrar. Dogry hadysda gelýär. Pygamberimiz sorapdyrlar. Balagyňda, könegiňde, her bir zadyňda musulman dogan. Syratyňda, suratyňda şu haheşat-y nefsanyny aýaga şaga goýmaly. Yslama ters bolan ýerine. Birçe gadam bar, Allahny razy etmeden çürim we birçe gadam bar jennete. O näme? Nefsiňi aýaga şaga goýmaly. Wa amma men khafa maqama rabbihi Emma ol bir adam, ol bir zenany ki, öz Rabbynyň öňünde durmakdan gorksa, şo Allaha jogap bermeli-la bir gün, sataşmaly şoňa. We emma men khafa maqama rabbihi her kimiki öz Rabbynyň öňünde durmakdan gorksa, ol erkek bolsun, zenan bolsun, ondan soňra näme etse? We nehen nefse anil hawa öz nefsini haý-hawadan gaýtarsa, haheşate gaýry şer'iden öz nefsini gaýtarsa, fe innel jennete hiýel me'wa. Beşek şoň ýekeje barjak ýeri jennet diýýär. We-de şu kagyz da şu we-de ine. Şuny şeýle dolasaň, ine men doladym şuny. Indi we-de çöwürip dur. Sen şuny dogrulajak-da. Sen şuny şeý şeý deniň bilen, we-de ýene gyşaryp dur. Şu we-de ýene ýene jaýyna urdy. Şuny şeý deniň bilen ýene jaýyna urdy. Sen şu egrelip duran zat dogrulajak bolsa näme edersiň we-de? Muny beýle edin tawla şeý ine. Tersine şuny tawla sen şuny. Ine. Indi inşallah dogrulanar. Gaçmat dämi? Meni sen hem şu günki gün nefsiň, hahyşy nefsiň Allah Resulyň aýdanyna ters, hasyna ters durmasaň, Allahy razy edip bolmaýar. Hem ol bi, hem ol, hem bi. Bilýäňmi? Hem halk, hem halyk. Hem il, hem din. Hem dost, hem Allah. Hem hemsaýa, hem Allah. Bolmaýar şu musulman dogan. Tersine çöwürmeli Allahy razy etjek bolsaň.